Günür Ukrainada Donetsk'in ýaşaýjylary giýjäň ýary şäherin Kievski etrawyna edilen raketa hüjümünden galan diýen deperleri arassaladylar. Şaýatlaryň aýtmagyna görä hüjümde bir denan helak bolupdyr. Donetsk şäheri Russiýa tarapdar separatist güýçleriň kontrollygyna bolup, bu şäheri Ukrain hökümet güýçleri bilen separatistleriň arasynda bolan çakmyşyklarda uly deper ýetdi. Şu hepdeniň başynda 500 çemeti adam bu tewitde teýrik duş gelýän urşa garşy protest çäresini geçirdi. Olar separatistlere ýaşaýjylaryň ýaşaýan tewitinden raketa atyjylary aýyrmaga çağırş etdiler. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede 20-nji iýunda bellenilip geçirilýän Dünýä Bosgunlar gününiň öňýanynda senetçilik boýunça ýarmarka geçirildi. Bu ýarmarkada Täjikistanda ýaşaýan we aglawasy owanlardan ibaret bosgunlar öz el hünäri bilen dokulan halylaryny we tekstil önümlerini satdylar. Täjikistanda 2500 çemeti bosgun ýaşaýar. Olaryň aglawasy soň bilen günwatar ýurtlaryndan gaçyp atalga soraýar. Ermenistanda aktivistler beýleki ermeni raýatlaryny ýurtda elektrik togunyň bahasyny gymmatlatmak baradaky planlara garşy geçirilen protest çärelerini goşulmaga çağırdylar. 19-njy ýylda geçirilen protest çäresi Talamar Saňatly topar tarapyndan guramalaşdyryldy. Ermenistanda elektrik ulgamyna agalyk edýän monopoliýa şu ýylyň 1-nji awgustyndan başlap elektrik togunyň bahasyny 16 götürüm gymmatlatmagy planlaşdyrýar. Bu çäre soňky 3 ýylyň dowamında 3-nji gedek amala aşyrylýar. Siz Adatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.